Çandybil ýurt diýen ýurt bar erdi. Bu ýurduň dört tarapy beýik-beýik daglar erdi. Şol sebäpli bu ýurtlara çar dagly Çandybil ýurdy diýerdiler. Özlerem türkmen taýpalary erdi. Munuň häkimine Jygal beg diýerdiler. Jygal begiň üç sany ogly bolup, Genjim beg, Mömin beg, Ady beg. Ynha habar kimden alaly, Ady begden alaly. Ady beg soltan, mert, edermen, batyr, gerçek goç ýigit. Birentek daşyna batyr ýigitleri jemläp, ilini-gününi gorap geziberdi. Al Jygaly beg aýtdy, Ogullarymyň iň kemallysy Ady beg. Şuny ýurda soltan goýaýyn diýip, Ady begi ýurda soltan goýdy. Al aradan birniçe wagt geçdi. Halk halaýyk özara jemlenşip maslahat kyldylar. Al Adybeg soltany iň bir ýagşy ýerden akylly-başly gyz alyp bersek niçik bolarka diýip, bu habary Adybeg soltana aýtdylar. Ynha Adybeg soltan ajap bolýa diýip, obada iň bir akylly-başly ýagşy ýerden gyz alyp berdiler. Aradan birniçe wagt geçenden soň, şerigatda şerim ýok diýleni, Adybeg soltanyň aýaly, dokuz aý, dokuz gün, dokuz sagat diýlende, çaga üsti bilen dünýeden ötdi. Al bu habara Adybeg soltan köp gynanyp, bagryny ýedi gije-gündizläp ýere berip ýatyberdi. Al Jygalybeg aýtdy, Bar oglum, daglara git, derelere git, awa git, göwün-göwsüň açylsyn diýdi. Şeý diýenden ynha atasynyň pendini tutup, aw-şikarda gezip ýören ýerinde, Jan bar ýerinde kaza bar diýleni, Adybeg soltan kazasy dolup dünýeden ötdi. Al bu habara Jygalybeg köp gynanyp, Ogullarymyň iň kemallysy Adybegdi. Şundan bir zürýat görüp bilmezmikam diýip otyrdy. Bu arzuwlarymam bolmady diýip, näumyt bolup oturyberdi. Al indi habary kimden alaly, Genjim begden alaly. Genjim begiň süri-süri mallary, düýeleri, goýun-geçileri bar erdi. Ynha, goýun-geçileriniň arasynda bir süýtli geçi bar erdi, bu günde-günaşa mazartdarlygyna gatnyn boldy. Ynha, çopany muny yzarlap geliberdi. Ýaňky geçi bir mazaryň başyna geldi-de bir ses etdi. Oňa çenli ýaňky endam-jany tüýlek, bir çaga görden çykdy-da, ýagşy geçini emip, ýene ýaňky mazara garşy girip gidiberdi. Bu wakany görüp, ýüregi ýarylan ýalak bolup ýaňky çopan gaýtdy Genjim begiň ýanyna gelip habar berdi. Ynha, Genjim beg bilen ikisi tirkeşip mazartdarlyga geldiler. Edil ogrynça gözläp durdy ýaňky çaga edil çopanyň aýdyşy ýaly şu mazardan çykdy-da ýagşy geçini emip ýene mazara garşy girip gidiberdi. Muny görüp Alla janym bu kimiň mazaryka diýip ýaňky Genjim beg yzarlap geliberdi görse ynha Adybeg soltanyň aýalynyň mazary bolup çykdy bi. Ynha geldi-de towsup atyna münüp, Al atama bir habar bereýin diýip, atasynyň işiginden gelip, atdan düşüp-düşmänka şu ýerde atasyna garap, Eşit atam Jygalybeg saňa döwran geldi bolgaý. Eýäm saňa ogul berdi, seniň günüň dogdy bolgaý diýip, atasyna habar berip bir nama aýdar boldy, gör bak näme diýerkä. Eşit atam jygaly Eşit atam jygaly saňa döwran geldi bolgoý Eýäm saňa ogul berdi seniň günüň dogdy bolgoý Atam röwşen bolsun gözüň hatasy ýokdur bu sözüň Açyldy talyg ýyldyzyň seniň ogluň boldy bolgoý. Ho-ow, seniň işiň kuşat boldy, Ärpilerden medet ýetdi, Maňa ýerden bir ses geldi, Seniň ogluň boldy ol-goý. Genjim ýewdir ýa mähriban, Köňlüme ýokdur arman, Ýa-ha leý-leý. Haçandy ile dönüp döwran saňa döwran geldi bolgoý ýahar leý-leý geleý leý-leý Ýahar leý-leý men dag leý-leý Haçandy ile dönüp döwran saňa döwran geldi bolgoý. Genjim boldy bolgaý diýenden, ynha Jygaly beg ýerinden turup, Genjim begiň boýnundan gujaklap, ikisem tirkeşip mazartdalyga garşy gaýdyberdiler. Halk halaýygam mundan habar tapyp, bularam Jygaly begiň yzyna düşüp, bularam gaýdyberen eken. Ynha geldiler halk halaýyk bolup, Bir gapdalda bukulyp ýatyberdiler. Ýaňky çaga hiç kim ýok wagtynda, adam-gara ýok wagtynda ýaňky mazaryň daşyna çykyp oýnar eken. Jygaly beg muny görüp köp guwanyp, Alla janym, bu ogulmyka ýa gyzmyka? Gel bir muny synlap göreýin diýip, ýaňky bir gapdalda aşyk goýup, bir gapdalda gurjak goýdy. Ynha ýaňky çaga çykdy-da geň galyp, owal bilen gurjagy ylgan ýaly etdi-de aşyk oýnamak bilen boluberdi. Al indi Jygaly beg aýtdy, muny nähili tutup bolarka diýende, ýaňky ýygnanyp gelen mähelläniň içinde bir eýerçi ussa bar erdi. Şu eýeri ýasap ýaňky üstüne ýelim çalyp onsoň tutmaly muny diýdi. Şeý diýenden ýaňky bazaryň bir gapdalynda eýeri ýelim çalyp goýdular. Ýaňky çaga çykyp ýaňky eýeriň daşyndan üç-dört mertebe aýlanyp ýaňky eýeriň üstüne mündi. Ýaňky bökjekläp oýnandan soň, ahyry ýadan bolmaga çemeli. Ýaňky jaga eýeriň üstünden düşjek bolup çirkin ses bilen gygyrdy, daglary dereleri ýaňlandyryp gitdi sesi munuň. Oňa çenli aňyrdan ylgap Jygaly beg, eýer zady bilen gujaklap alyp gaýdyberdi. Ýaňky çagany getiräge-de, eýerden ýuwaşlyk bilen düşürip, muňa egin-eşik geýdirdiler. Soňra Jygaly beg jally soýup, Halka gaýnatma asdyryp nahar çekdirdi. Ondan soň Jygaly beg halka ýüzlenip aýtdy, Al Adybeg oglumyň yzy ýitip gara galajak eken-ow diýip näumyt bolup otyrdym. Bu gün bu çagany Adybegden Allatagalla maňa nyşan berdi. Bu gudrat bilen görden çykan çaga. Hany il-ulus bolup muňa bir at goýuň diýip halka ýüzlendi. Garaz halk halaýyň içinde her kim bir at tapdy. Al obanyň bir kethudasy bar erdi. Al bu garaňkylykdan ýagtylyga çykdy. Goý munuň ady Röwşen bolsun diýdi. Aý Röwşen bolsa berdiler. Al oňa çenli bir buharaja bir ýaşuly otyrdy bir gapdalda. Bu öz ady bilen bile geldi. Munuň ady Görogly bolmaly ahyry diýip synyny çekip ýöriberdi. Emma Jygaly beg oturyp oýlanyşdy. Alla janlarym, garybyň sözi ýer tutmasa-da ýerde ýatmaz diýleni, iru-giç munuň ady Görogly bolsa gerek diýip oturyberdi. Al birniçe wagt aradan geçenden soň, ýaňky Röwşen jan adamlar bilen özara dil tapşyp oýnamaga başlady. Jygaly beg bolsa agtygynyň kaddy-kamatyna guwanyp şu ýerde, şükür eýläp ýaradan Kadyr Hudaga özi ol derdime derman eýledi. Niçe wagtlar galdym jebri-jepaýa meniň gamly göwnüm şadman eýlet diýip, şu ýerde Jygaly beg agtygyna owanyp bir nama aýtsyn, gör bak näme diýerkä. Eý, şükür eýläp Ýaradana, ýar ýar eý Kadyr Hudaga, öz ol derdime eý derman eýledi. Nije wagtlar galdym ýar eý jebri eý jepaga Meniň gamly göwnüm ow şadman eýledi Gel gel eýledi eý ýar ýar eýledi Her säherler turup ýar eý kylardym men efgan Maksadymy hasyl eýlegil diwan. Hem Müsür Basra bile ýary Rum Pereňistan Arzuwyny çekip ol arman eýledi Gel gel eýledi ýar ýar eýledi. Baş başyndan daglar ýary ýykar-ow haýbaty. Çandybiliniň indi ýary geldi eý nobaty. Görenler janyny eý gurban eýledi. Gel gel eýledi eý ýar ýar eýledi. Hajy Gallydyr ýar ýar eý geldi eý döwranlar başymyzdan geçdi eý gaýgy armanlar Begendiler kowdy ýar eý gardaşow ýaralar arzuwyny çekip ow efgan eýledi gel gel eýledi eý ýar ýar eýledi. Eý hoý eý eýledi Eý gel eý eýledi Görenler janyny eý gurban eýledi Gel gel eýledi eý ýar ýar eýledi. Görenler janyny gurban eýledi diýip, Alyn Hajygaly beg agtygynyň kaddy-kamatyna guwanyp geziberdi. Aradan birniçe wagt geçenden soň, ynha Röwşenjan ýedi ýaşa gadam basdy. Muny Jygaly beg molla berip okatdy. Bar hol oglanlar bilen oýnabersin diýip, ýaňky biline zer pota guşak, aýagyna sagry ädik geýdirip, eline-de altyndan aşşyk beräge-de bar oglanlar bilen oýnaber diýip goýberdi. Ynha Röwşen jan, oglanlar bilen oýnasa-da ýaňky garybrak oglanlaryň arkasynda durdy, baý söwdagäriň oglanlary bilen uruşmaga aýlanyşdy. Bir gün biriniň ýakasyny ýyrtdy, bir gün biriniň ýüzüni ýyrtyp saçyny ütmäge başlady. Al baý söwdagärler bir gün dil duşup maslahat geçdi. Al bize häli ýaş başyndan ot ýakdyrjak däl-ow. Munuň bir ýogatmagyň elajyny edeli diýip, ynha bir gün dil duşup maslahat geçdiler. Bu habar Jygaly begiňem gulagyna baryp ýetişdi. Jygaly beg oturyp oýlanyşdy-da, Al Röwşen jan ýagşy ulalyp adam bolýança, ýalançyny gezdireýin, ýamany görsün, ýagşyny görsün, adam bolsun. Şondan soň ýurda gelibem eýeçilik etsek giç bolmaz diýip, günlerde bir gün ýaňky Jygaly beg Rum welaýatynyň patyşasy Hüňkäriň gaşyna garşy gaýtdy. Ynha, Hüňkäriň ýanyna gelip, bir ýyl, iki ýyl hyzmat etdi, muňa at mündürip, don geýdirdi. Üç ýyl hyzmat etdi, edil ýanyna wezir edip alagady muny. Al bu zatlara ýaňky Hüňkär patyşanyň emeldarlarynyň içinden gyryndy geçip başlady. Bu akylly-başly türkmen, lebzine wepaly ygrarly türkmen, biziň bar emelimizi elimizden alyp baryr-ow diýip ýaňky patyşaga arz etdiler. Patyşa aýtdy, Alla ýigitler, al bu size görä has akyllyrak üstesine-de atşynas bi. Onda emeldarlar aýtdy, Alla tagsyr onýalak atşynas bolyn bolsa, saňa bir ilde ýok at tapyp getirip bersin. Ynha Jygaly beg aýtdy, ilde ýok at tapyp getirip ber diýip buýurdy. Jygaly beg birniçe ýurtlary aýlanyp, ahyrynda-da suw atynyň tohumyndan bir taýçanak akel-agada hüňkäriň gaşynda goýardy. Al indi emeldarlaryňam diýeni geldi, Alla tagsyr, ilde ýok at tapyp getirjek diýip, iküç ýyl gezdi. Ynha-da getirip öňüňde tazynyň çagasy ýaly bir zady goýdy. Şu seniň oýnanda dagy edil bäbek oýnan ýaly oýnaýar tagsyr. Patyşanyň ras gahary gelip, Eýsem muny nätse bolar? Eý, şu iki gözünem oýasa bolaroň diýdi. Al patyşa emeldarlaryň gepine gidip Jygaly begiň iki gözüni oýdy. Birniçe gün geçenden soň, Jygaly beg ynha patyşa gelip arz etdi. Alla tagsyr, şunça ýyl hyzmatyňy etdim, senden bir dilejek arzym bar. Maňa şu taýçanagy maňa ber diýdi. Ynha patyşa gahar üstüne şu düldülem bolsa seňki bolsun diýip berip goýberiberdi. Kör adam özüňe belli, ýaňky ýykylyp-sürşüp taýçanagy alyp Röwşeniň ýanyna gaýdyberdi. Ynha ýaňky taýçanak üç aýyň içinde diwar ýaly boldy. Güller döwrün Jygaly beg aýtdy, Al oglum indi bu ýerlerde bize gün bermezler oglum. Üçgümmez dagyna baryp mesgen tutaly diýip, ýaňky taýçanagyna atlanyp ikisem ataly-ogul bolup, Üçgümmez dagyna baryp mekan tutdular. Al näme, Jygaly beg bolsa agtygyna ok-ýaý ýasap berdi, är nepesi bilen dünýä inen perzent özüňe belli. Röwşen janyň atan oky ýere düşmedi. Günde keýik-gulan aw awlap getirip dur. Günlerde bir gün ynha Jygaly beg düýş gördi. Röwşeniň ýanyna gelip, Häýt, oglum, turaweri, oglum, turaweri, men bir düýş gördüm. Düýşümde ynha seniň bu atyňdan bir taýçanak dünýä injek, oglum. Özem üç aýda bir ýaşajak. Indiki şu günlere çenli sabyr edip ýöriber. Ynha ajap boly ata diýip, aý sägedi dolup ýaňky atdan bir taýçanak dünýä indi. Muny gujaklap Jygaly begiň ýanyna getirdi. Jygaly beg sypalap, sermeläp gördi-de, Al oglum, muny hol enesi bilen Arazyň çaýynyň boýuna goýber, adam nazary düşmedik ýerde ýörübersin. Ynha, ajap bolýa ata diýip, ýaňky taýçanagy enesi bilen Araz çaýynyň boýuna goýberdi. Günde üç-dört mertebe habar alyp gaýdy, ýaňky taýçanagyň gyrçyldap otyp ýörşüni, düňküldäp oýnap ýörşüni edil gulagy bilen eşidip gaýdy. Ynha, günlerde bir gün bardy, ýaňky taýçanagynyň gyrçyldysam ýok, düňküldisem ýok. Alla janym, şu gözümi açyp görmesem boljak däl-ow diýip gözüni açsa, ýaňky taýçanak Araz çaýynyň 40 gez aňyrsynda otlap ýör. Ýüregi ýarylan ýaly bolup, Häýt, taýçanak bäri gelewer, men bärde hergiz taýçanak muny eşidimi? Alla janlarym, şemal dag towlap geçiragadymyka diýip, oňa çenli bir salymdan iki sany gyrmyzy donly baba geldi-de, ýaňky taýçanagynyň sagyrsyna bir şapbat çaldylar, ýaňky taýçanak Araz çaýynyň on bäş gez bärine düşdi. Bu gudraty görüp, Görogly beg gaýtdy atasynyň ýanyna ylgap, şu çatma girip girmänka atasyna garap, Atam saňa arzym aýtsam, Araz çaýdan geçdi Gyrat. Bir hümmet ýetdi Möwlamdan ganat baglap uçdy Gyrat diýip, atasyna garap bir nama aýdar boldy, gör bak näme diýerkä. Eý, atam, saňa arzym aýtsam, Ýara aýtsam, gel, aýtsam, Aral çaýdan geçdi gyrat. Eý, Aral çaýdan geçdi gyrat. Bir hümmet ýetdi Möwlamdan, Ganat baglap uçdy gyrat, janym gyrat. Ah, köýnekçesin etsem nerden, Derewşan tylla eýerden. Eý, Derewşan tylla eýerden. Hümmet ýetdi ärden, pirden, Ganat baglap uçdy gyrat, janym gyrat. Heý, düwün ýada uklady, gel uklady, gel uklady, gyrat ýoluny saklady. Eý, gyrat ýoluny saklady. Ara çaýyndan oklady, 40 gezdary düşdi gyrat, janym gyrat. Aý Röwşen aýdar ýa mähriban Köňlümizde ýokdur arman Eý köňlümizde ýokdur arman Şahy Merdan bol medetkär Ganat baglap uçdy gyrat janym gyrat Ah ýar eý Gel ýeleý Ganat baglap uçdy gyrat, Ölünçäň ýoldaşdyr gyrat, janym gyrat. Al ganat baglap uçdy Gyrat, Araz çaýdan geçdi Gyrat diýip atasyna habar berdi. Al oglum ynha Gyratyňa gözüňi açyp görüpsiň sen. Al indi bir ýer kümme gaz. 40 günläp günüň şöhlesi düşmedik ýerde bakyp bejer oglum Gyratyňy. Şeý diýenden soň, ynha Röwşen jan ýer küme gazyp, ýeriň aşagynda 40 günläp bakyp bejerip Jygalybegiň ýanyna getirdi. Jygalybeg sypalap, sermäp göräge-de, Al oglum, şu bir ýerinden-ä gün düşüpdir. Ýene 40 günläp bak taýçanagyňy diýdi. Şeý diýenden Röwşen jan, ynha ýene 40 günläp taýçanagyny ýeriň aşagynda bakdy. Pah, pah! 80 günläp ýeriň aşagynda bakylan janawar özüňe belli. Ynha, Jygalybegiň ýanyna ertdi, Jygalybeg sypalap, sermeläp, Al oglum, ind-ä taýçanagyň kemi galmandyr. Muny hol Araz çaýynyň boýuna goýber, aýagyny ýazsyn diýdi. Şeý diýenden soň, ynha, Araz çaýynyň boýuna bakan goýberdi. 80 günläp ýeriň aşagynda bakylan janawar özüňe belli. Şu göz açyp ýumasa ak ýumurtga ýaly togalanyda gözden gaýyp bolup gidýär. Ynha bir salymdan şu ýaňky taýçanak ýüzüni kybla tarap tutduryp gaýdyberdi. Röwşenem yzyndan aýak ýalaň ylgap başlady, Häýt, taýçanak duraweri, duraweri, men bärde duraweri. Bir salymyň içinde gözden gaýyp bolup gitdi. Röwşen aýtdy, Alla janym, indi men bu taýçanakdanam dynen boldum-ow diýip, gahar-gazap bilen geldi atasynyň ýanyna hüňňürdäp bolubilenini bolup otyr. Al Jygalybeg aýtdy, Al oglum, taýçanagyň giden bolsa gynanma. Senem özüň taýçanagyň yzy bilen ýüzüň kybla tarap öwür-de yzyndan gidiber oglum. Al iki günläp ýol ýörärsiň. Üçülenji gün diýende bir çynaryň aşagyna bararsyň. Şol ýerde bir baba namaza uýup oturandyr. Baryp sen-de namazyna uý diýdi. Hupdan 12 kişi bolarlar oglum. Ýarym gije 40 kişi bolarlar. Daňa ýakyn 360 erenler bir ýere jemlenerler oglum. Şol ýerde seniň taýçanagyňy eliňe getirip bererler oglum diýdi. Al atasynyň pendini tutup, ýoly rowana bolup gidiberdi. Iki gün ýol ýöräp, üçülenji gün diýende ýaňky bir çynaryň aşagyna bardy. Görse bir baba namaz okap oturan eken. Al bärden baryp namazyna uýdy. Hupdan 12 kişi boldular. Ýarym gije 40 kişi boldular. Daňa ýakyn 360 erenler bir ýere jem bolup duruberdiler. Al Röwşen janam özüňe belli ýadap baran oglan urdy ukyny. Erenler aýtdy, Hydyr alaýhyssalamdan soradylar, Bu kimiň öwladyndan? Hydyr alaýhyssalam aýtdy, Al bu Jygaly begiň agtygy Adybeg soltanyň ogly. Baý-bo, ýöne-möne kişiniňem öwladyndan däl eken-ow. Şu ýerde ählimiz jem kak. Bu oglanyň göwün maksadyny bitirsek niçik bolarka? Ajap bolar, ha-da ajap bolar diýip erenler bir ýere jemlenip, Röwşen janyň içini bagryny ýuwup nurdan doldurdylar. Kyrkda bir jamy şerap dolduryp berdiler beýhuş etdiler. Ynha ýaňagyna bir şapbat çaldylar hasyrdaklap turdy ýerinden Röwşen jan turan wagtynda dat taýym diýip gygyrdy. Oňa çenli Hezretaly Şahymerdan bir nagra tartdy ýaňky taýçanak enesiniň ýanyna gelende hokranyp Röwşen janyň ýanynda häzir boldy. Al erenler aýtdy, Bu oglanyň bir ugruny aňlaly diýip, hany ýigit gyratyňa mün. Seniň göwnüň daýhançylykdamy, mollaçylykdamy, batyrçylykdamy, tebipçilikdemi, şahyrçylykdamy bir ugruňy aňlaly. Hany bize bir bedew atyň taryfyny aýdyp ber diýende, şu ýerde näme Röwşen jan eline sazyny alyp erenlere garap, Bedew atyň tarypyny aýdaly her hünäri üç ýaşynda bellidir. Bozduman aýakly bazbent toýnakly gözi dag başynda burny ýellidir diýip, bedewini taryp kylyp bir nama aýdar boldy, gör bak näme diýerkä. Eý, bedew atyň ýelleý, tarypyny aýdaly, eý, aýdaly. Her hünäri üç ýaşynda bellidir, eý, bellidir. Ha, bozdumana aýakly, bazbent toýnakly, eý, toýnakly. Gözi dag başynda burny ýellidir, eý, ýellidir. Üç ýaşynda gadam goýsa bäşine, eý, bäşine. Ulalanda gol ýetmesin başyga, eý, başyga. Awçy kimin gözi dewre. daşynda, Ugrasa söweşde bäsi bellidir, eý, bellidir. Ýar nerkimin geleý, mes bolar ýedi ýaşynda, leý, ýaşynda. Getir ganymlary goýar daşynda, eý, daşynda. Laçyn kimin gözi döwre daşynda, eý, daşynda. Ugrasa söweşde sesi bellidir, eý, bellidir. Bedew atyň aryl jaýy tendedir, eý, tendedir. Pirim şahy Merdan etdim sendedir, eý, sendedir. Röwşen aýdar sen bolmasaň bendidir, eý, bendidir. Tewlede baş bedew ýowda bellidir, eý, bellidir. Ah ýar eý, men dag eý, Tewlede baş bedew ýowda bellidir, eý, bellidir. Al tewle-de baş bedew ýowda bellidir diýip bu namany aýdandan soň, erenler aýtdy, Al ýigit seniň ugruňy aňladyk. Sen bizden üç mertebe dile, seniň göwün maksadyňy bereýli diýdi. Al şu ýerde Röwşen jan aýtdy, Al meniň göwün maksadymy berjek bolsaňyz, owaly bilen meniň özüme, atyma 120 ýaş beriň. 120 ýerimden ýara düşse ýyldyz görenimde gutulaýyn. Erenler ajap bolýa diýip pata berdiler. Ýene dile diýip aýtdylar. Al ýene dilesem duşman eline düşsem tiz gutulaýyn. Erenler pata berip ýene dile diýdiler. Al ýene dilegim berseňiz, ölenimde ahyrýet iman ýoldaşymy beriň, 72 dili göwnüme aýan ediň. Erenler pata berip ondan soňra dile diýmediler. Al Röwşen jan aýtdy, Häýt, duraweriň, şu ölenimde yzymda zürýat galar ýaly bir zürýadam bereweriň diýip gygyrdy. Oňa çenli erenler aýtdy, Al ýaňky dilegleriň içinde bolsa bolardy, indi bolmaýa diýip ýörik gidip otyrlar. Şol wagtynda Röwşen jan gözüni bir ýumdy, gözüniň ýaşy paýrak gidiberdi. Şol wagtynda ynha, Hezret Aly Şahymerdan yzyna öwrüläkge-de, Al oglum, men saňa özüm bir nepes edeýin, kyýamat ahyryna çenli seniň adyň bendeleriň dilinden düşmesin. Menden saňa nyşana bolsun diýip, düýrme gylyjyny biline gysdyrdy. Hydyr alaýhyssalamdan sorady, Al bul oglana kim diýerler? Al bul oglana Röwşen diýerler. Bu öz ady bilen bile gelipdir. Bu gudrat bilen görden çykan ekeni. Munuň ady Görogly bolmaly ahyry diýip gözden gaýyp bolup gidiberdi. Al Röwşen jan ýalt-ýult öýlesine-beýlesine seretdi, oňa çenli erenler gözden gaýyp bolup gidiberdi. Ynha, erenlerden pata alan oglan özüňe belli. Wagt hoş bolup, keýpi çag bolup, gyratyna atyna atlanyp, ok ýaly atylyp, ýyldyrym ýaly süýnüp öte gitdi. Geldi atasynyň çatmasyndan, atasy bilen gujaklaşyp, saglyk-amanlyk soraşandan soň aýtdy, Hany oglum gören-eşideniňden habar ber. Şu ýerde Röwşen jan, al gören-eşiden zadymy habar bereýin diýip, Gözel patyşamyz name göndürdi şanyň ordasyna bar jygal ogly. Pirim Aly şerap berip gandyrdy ölýänçäň döwrany sür jygal ogly diýip atasyna garap bir name aýtsyn gör bak näme diýerkä. Eý, gözel patyşamyz nama göndürdi eý. Ha aman aman göndürdi gel göndürdi. Şanyň ordasyna baryjy bolowly. babaň gözün oýdurdy, Ýüregini gam-gussaýa doldurdy. Gazap eýläp ýalňyz agam öldürdi, öldürdi oý-eý. Ganymdan aryň ýa alyjy gologly-eý. Alladan özgäni nejat diýmedim, Alydan özgäni ussat diýmedim. Bir armanym galdy zürýat diýmedim, el diýmedim. Ojagyn göç basana barjygaly. Erenler jem bolup munda geldiler, Ýyglaşylan bizge pata berdiler. Eý, Röwşen adym Görogly diýip goýdular, Ýar rugsat ýoluňa bar goýeý. Hajygal ogly geleý. Eý, rugsat ýoluňa barjygal, ogly gel, ogly ýa gel, ogly ýa gel, ogly. Ganymdan aryňy al goý-eý. Ölýänçäň döwrany sür jygaly ogly diýip pata berdiler diýdi. Al jygaly beg aýtdy, Berekella oglum berekella. Al indi gerçek goç ýigit bolup gelipsiň. Hany erenler näme berdi diýip sorady. Ýaňky sypalap, sermeläp erenleriň beren ýarag-esbaplaryny, egin-eşiklerini gördi. Al oglum, bu ýarag-esbaplaryň-ha saňa azlyk eder. Ynha, Yspyhan ýurdunda bir dört sany ussa bar. Özlerem üç ýylyň içinde lagly-jowahyrdan, altyn-kümüşden bir ok ýasardyrlar, oglum. Şol ok-ýaýy kim çekip bilse, şony mutdasyl berjekmişinler. Al oglum senem bärden baryp Şir Huda piriňi çagyrsaň şol ok ýaý çekip alarsyň oglum. Ynha ajap bolýa diýip atasy bilen hoşlaşyp gyratyna atlanyp nirdesiň Yspyhan ýurt diýip gaýdyberdi. Birniçe gün ýol ýöräp ýol ýörse-de bol ýöräp ynha Yspyhan ýurduna geldi. Sorap idäp ýaňky ussalaryň dükanyna bardy. Ýaňky ussalar bir çetden ýaňky Görogla ýarag-esbaplary görkezmäge başladylar. Emma Göroglam bir çetden bir gyrada goýup başlady. Ýaňky ussalaryň iň ulusy aýtdy, Al bu ýigidiň-hä demi gaty şat görünýä, häli biziň bir ok-ýaýymyz bar. Diýip, ýaňky ak hüjräniň içinden lagly-jowahyrdan, altyn-kümüşden bejerilen ok-ýaýy getirip, Göroglynyň eline berdi. Göroglam Şir Huda pirini çagyryp, ýaňky ýaýyň iki başyny epläp, bir-birine ýetirip geldi. Muny görüp, ýaňky ussalar haýran galyp, Al oglan, seniň piriň gaty güýçli eken-ow diýip, Al, bu şertimiz-ä bitirdiň. Biziň ýene bir şertimiz bar. Bu ok ýaýy çekip bilen adam ýedi piliň gulagyndanam geçirmelidir diýdi. Al, Göroglam ajap bolýa diýip, ýene Şir Huda pirini çagyryp, keýmir okuny ýaýa dolduryp atyp goýberdi, ýaňky ýaý ýedi piliň gulagyndan parran geçip öte gitdi. Muny görüp ussalar haýran-serahman bolup, Al ýigit güýjüň gaty zor ekeni, şu ok ýaý tüýs saňa mynasyp ok ýaý eken diýip, ýaňky ýarag-esbaplary şu Görogla bagş etdiler. Gepiň gysgasy ýagşy, Görogly beg Ispyhan ýurdundan ýarag-esbaplaryny şaý edip, Nirdesiň Üçgümmez dagy diýip gaýdyberdi. Birniçe gün ýol ýöräp geldi atasynyň çatmasyna. Atasy bilen salamlaşandan soň, Aljygaly beg aýtdy, Hany oglum, ýarag-esbaplaryňy göreýin diýdi. Ynha bir çetden ýarag-esbaplary sermeläp gördi-de, Al oglum, men seni adam etjek bolup, daglarda gezdim, derelerde gezdim, gözüm oýuldy, maňlaýym ýaryldy. Ynha şu ýarag-esbaplaryň bilen indi öz günüňi özüň görüp bilmeseň oglum indi özüňden bolsun. Aslynda-ha sen meniň agtygymsyň. Sen Adybeg soltanyň oglusyň. Seniň ataň il-günüň hany erdi. Ýör oglum gideli çar dagly Çandybil ýurduna baraýly. Ol ýerde 12 müň öýli tekeli türkmen iliň bardyr oglum. Baryp öz ýurdumyzda höküm kylyp ýurdumyza eýeçilik edeli diýdi. Şu ýerde Jygaly beg näme, agtygyna garap, birniçe ýerden tymsal getirip, Ýalňyz balam algyn pendim ýurdy terk ediji bolma, özüňden gaýry namardyň minnetini çekiji bolma. Bedew münenler dag aşar, alkyş alan uzak ýaşar, tükenmez derde ulaşar, il-güni bölüji bolma diýip, Jygaly beg agtygyna öwüt-nesihat kylyp, birniçe ýerden tymsal getirip, bir nama aýtsyn, gör bak näme diýerkä. Ýar ýalňyz balam algyn pendim ýeleý. Haý ýurduňy terk ediji bolma weleý. Haý özüňden gaýry namardyň minnetin çekiji bolma. Haý ötme ýagşyny görende, halyndan habar berende, bir garyp aglap duranda, ýanynda gülüji bolma. Haý ýagşynyň ýüzi jennetdir, heh-heh. Ýagşynyň ýüzi jennetdir, ony görmek ganymatdyr. Namazyň işi minnetdir, zer berse alyjy bolmaz. Ha bedew münenler dag aşar, alkyş alan uzak ýaşar, tükenmez derde ulaşar, il-güni bölüji bolmaz. Ha öwüş jygaly beg öwüş, hä-hä. Öwüş jygaly beg öwüş, myhman gelse etgin söwüş. Döwüşseň mert bilen döwüş, gaçany kowujy bol. Haraý leý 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 leý, hä-hä. Baraý leý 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 leý, heý. Namardyň işi minnetdir, der berse alyjy bolma, il-güni bölüji bolma. Gaçany kowujy bolmady, Jygaly beg agtygyna maslahat kylyp, Al oglum çar dagly Çandybil ýurduna baraýly diýip, ynha Görogly beg atasynam alyp, gyratyna atlanyp, nirdesiň çar dagly Çandybil ýurt diýip gaýdyberdiler. Ynha gelip bular Genjim beg agasynyňka bardylar. Genjim beg ynha atasy işikden girenden, böküp turup ýerinden turaga-da atasynyň boýnundan gujaklap saglyk-amanlyk soraşdy. Oňa çenli Genjim beg şu Görogly bege-de syn-deramat boldy, Alla janlarym, gidende bir ýumruk ýaljak ýigitdi, ynha atly-ýaragly, boýlary minara ýaly, agyzlary ojak ýaly, murtlary syk-syk ýeňsä çatybermeli ýa bir gerçek goç ýigit bolupdyr-ow diýip, Görogly beg bilenem gujaklaşyp salamlaşdy. Al indi bular atasy bilen Genjim begiňkide 40 gün boldular. Ynha 40 günüň içinde är nepesi bilen dünýä inen perzent özüňe belli. Şu ýaňky Genjim begiň süri-süri goýun-geçilerinden günde bir janlyny soýup iýip-içip mes bolup ýatyr bi. Al Genjim begem nebsine ejiz zaňňar özüňe belli bir gün gahary gelip rast geldi Göroglynyň ýanyna, E men seniň üçin mal gazanypmydym? Ýa bir men seniň üçin dünýe gazanypmydym? Bu ýerde beýdip iýip-içip mes bolup ýatynçaň toprak başyňa seniň. Hol Hüňkär patyşa seniň ataň gözüni oýdy, agaňy öldürdi, bu ýerde beýdip ýatynçaň, baryp Hüňkärden aryňy almasaň bolmaýamy diýip, aýdy bilen gepini aýdyp, hüňňürdäp çykyp ötegitdi. Al Göroglynyň bi gep etinden ötüp süňňüne ornaşdy. Alla janlarym, däliniň müň gepi telek diýseňem bir gepi gerek diýlenow. Meniň bu bolup ýatyşym däl ekenow diýip, ras ýerinden galdy-da, ýekäniň ýary Huda diýip gyratyna atlanyp, nirdesiň Rum welaýat diýip gaýdyberdi. Ynha, birniçe gün gelip, ýol ýöräp Ýyldyz dagynyň etegine geldi. Al indi habar kimden alaly, Adybeg soltandan galan 40 ýigitden alaly. Bular Adybeg soltan ölenden soň, dagyň eteginde ilini-gününi gorap, ýurdy gorap ýatyberen ekenler. Al bularyň baştutanyna Däli Mätel Seýtek Gyrma diýerler. Bular dagyň eteginde ýaňky Göroglyny gördüler-de, dessine ýaňky közä habar berdiler. Köse zaňňar, köpi gören zaňňar özüňe belli, bärden baryp gowakda gizlenäge-de Görogla syn-deramat boldy. Alla ýigitler, bu oglanyň gelşi gaty han görünýär. Ýa bir ýurdy sorap oturan hana meňzeýdi. Munuň egni-eşigi, ýarag-esbaby biziň ýedi arkamyzy ýere degirjek. Bu oglan bize at üstünde baş berjek oglan-ha däl. Muny atyň üstünden düşürip onsoň habar soraýly diýip. Ynha, Köse bärden baraga-da şu Görogly beg ýakynlandan, Häýt ýigit! Nirden gelip, nirä barýaň? Hany bizlerge bir habaryňy ber diýdi. Oňa çenli ýaňky Köse gepe güýmäberdi. Al ýaňky ýigitler gowakdan çykyp Göroglyň üstüne garşy hüjüm etdiler. Görogly beg al bular ýalak ýigitleriň müňsi gelende hergiz baş berjekmi bi? Pir nepesi bilen dünýä inen perzent özüňe belli, gudrat bilen görden çykan adam özüňe belli, ýaňky ýigitleri bäş-bäşden basyp biri-biriniň üstüne münderedip goýdy. Al iň aşagynda-da köse galan eken. Bir zamandan dat, düşeweri, düşeweriň, gapyrgamy ýençdiň, düşeweriň diýip gygyryp ses ediberdi. Oňa çenli Görogly bir gapdala çekildi. Köse aýtdy, Sen ýigid-ä bir degişmä düşünmeýän ýigit ekeniň-ow. Al biz-ä saňa degişdik diýdi. Görogly beg aýtdy, Alla ýigitler, siziň degişmäňiz bolsa meniňem degişmäm. Oňa çenli Köse aýtdy, Hany ýigit sen bu batyrlygyň bilen, mertligiň, merdanlygyň bilen bize baş bermediň. Sen bizlere aslyňy pesligiňi beýan etseň diýdi. Al Görogly beg aýtdy, Men aslymy size aýtsam, meniň atama Adybeg soltan diýerler, adyma bolsa Görogly beg diýerler diýdi. Al Adybeg soltanyň ogly diýenden soň, Görogly beg bilen görüşjek bolup biri-birinçä öňinçä görüşjek bolup münder bolyp ýatyrlar ýaňkylar. Bir çetden ýaňky 40 ýigit bilen görşüp saglyk-amalyk soraşandan soň Köse aýtdy, Al biz Adybeg soltan öleli bäri biz baştutansyz galdyk. Indi sen asmana uçsaň aýagyňdan çekeris, ýere girseň gulagyňdan çekeris. Biz siziň bilendiris Görogly. Görogly begem aýtdy, Alla ýigitler meniňem gözläp ýören ýigitlerim siz ýaly batyrgaý mert ýigitler. Köse aýtdy, Han sen bu ýerlere nä jaýly çykdyň? Hany bir ugruňy ýoluňy habar ber diýdi. Şu ýerde Görogly beg 40 ýigide garap, Ylgarym bar Gürjüstana meniň bilen aşan ýörsün. Ar üstünde şirin jandan maldan başdan geçen ýörsün diýip, ýigitlere garap bir nama aýtsyn, gör bak näme diýerkä. gaçan ýörüsi. Ar üstünde gel eý, gel şirin janym, Maldan başdan eý geçen ýörüsi. Eý, kim ok bilen, kim ýaý bilen, Ýigit ýagşysy şaý bilen gel eý, ýaý eý. Heý, ýigitlerim gel eý, gel ýaý bilen eý, eý, Maldan başlar eý, eý, geçen ýörüsi. Haý ýigidim gel eý gel myrady atdy aty saklamak döwletdi Kesgir gylyç eý gel ýanar otdy maldan başdan eý geçen ýörüsi. Eý, Görogly diýr dem hä demdir, Namartlara gelen gamdyr gel-eý, aý-eý. Heý, ýigide gel-eý, söweş baýramdyr, eý, o-da özüne, eý, atan ýörsi. Eý, söweş baýramdyr, maldan başdan eý, geçen ýörüsün. Eý, oda özün atan ýörsün, ýara ýörsün, ýara ýörsün, eý, ýaý-eý. Hem aldan başdan, eý, geçen ýörsün. Maldan başdan geçen ýörsün diýenden 40 ýigit atyna atlanyberdi. Ynha, Görogly başlyklaýyn, 40 ýigidem ara alyp nirdesiň Rum welaýat diýip gaýdyberdiler. Geldiler Hüňkäriň ilatynyň çetinden. Şol wagtynda Hüňkär şanyň ogly 40 ýigidi bilen aw-şikarda gezip ýören eken. Ynha bärden baraga-da, gamşa ot degen kimin goýna gurt degen kimin, gur ýük bassançgan bir entek duşmanlary öldürip, bir çetine çykdylar. Al Görogly beg şu ýerde atasynyň aryny alyp, Nirdesiň çar dagly Çandybil ýurdy diýip, atasyndan galan 40 ýigidine-de eýeçilik edip, ýurduna garşy gaýdyberdiler. Gelip çar dagly Çandybil ýurduna gelip, ýedi gije-gündizläp toý berip, toý üstüne toý tutup, il-halkyny aşly-nanly edip, öz ýurdunda höküm kylyp, maksat-myratlaryga ýetiberdiler.